Müslümanlar, ayal o erkek adamlar öylerini doğan qarındaşlarının arasında işleyen yerlerini, öz kasbetyen yerlerini hemkarlarının arasında ya beyliki kuda qarındaşlarının arasında şigiyeceki aydılacak görürün raayet bolmansan kän yerlerde ve kän hanavadalarda avadan jayda, avadan düşüpde, avadan iyibiçki öyünne ba, emma öyünne arameş yok. Öy kepten noli, öy narahatidan noli, öy azadan noli. Näme narahati? Puç narahati. İnşallah işte görürün geler. Hamana bir ay 2 aylap eğer heleyi olup şonu narahat boluşup görürün ödü otıyla. 2 ay 3 ay sonra belli oluyor narahat bolup duralları bir puç da adamıştık. Näme deyip aradak puzul allap duranmıştık. Ağladaki ketçi ağlayanmış. Böyle de son kefini ananıp, hava verip, öğüleri yellenip, o tarafı görteli salamlaşmani, görteli ünlemani, vuracak bolup, vurşacak bolup, hiç tat yok yerine, şu aradaki adamın kefi doğru mu kam, yalan mı kam, o da adı fikretmeni, kân hanavadala, müteessifana, Hudaý Taala'nın şu buyruğundan, Resulullah'ın şu yaşayışından habersiz olansan, puç da adamın üstüne şey çişmler has bolup belada. Ya ulamaların arasında, ya ahun molla olsun ya beylik olsun bir arada onun yana adamın aytdı diye onun yana adamın bolonda näme onun yana adamın kepçi olsa fuzul olsa kep qatnatıp beren olsa dinimiz ona fasık diýip diye men anananım menen sen anananyň menen ol ýuliýa bollygy däl ki sen anan ýanmışdyň anan ýanna bolsaň şeriatda bir aýdýan görürüň ma şonu raýat etmeli bolar ahim onu Hudaýdan eşiten ýa-ni Kur'anyň ören ýaly edip dawalar edilýär onun üçin zindigiýliňde süýjüligi ýokda. Hususan zinanalan arasında. O zinana şeylemişdim. Hani erkek adam. Hani zinanasın oğlun şon terbiyet vermegi. Hawlukman şayet yalandır bu görürün. Şunda olsa innat vermelidir. Bundan çirim zindigiň awlyk etmelidir. Hudaý üçin ýaşamalydyr diýen erkek adam terbiyet bermeli. Mert bolmaly. İnşallah şu ýerde biter bir gysga urrunda bolsa Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýyşyna bir ulukhan waqia hatta şoň üstüne Suriye Hujurat 26-njy parada Suriye Hujurat 6-njy ayatda inipdir da şondan çyrim. Göreýil näme gurrun bolupdyr. Ba'atha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Walid ibn Uqbah ila sadaqati hayy min ahya'il Arab. Bir täze musulman bolan biri varmış. Häzir imanyň içine girmedik. İmany giripdir. Emma pysga fujurlyk barmışdy häzir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da şoni imanna Medine Munawwara geltir da yankı. Kafirligini ayırıptır. Yönü günahları olukan günahlardan bağmışadır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da şol adamı Arapların bir tayfalarının birine şolun zekatlarını allegellip şo yankı adamı yibertir. Häzir fıskı fujuru ba adamı. Elbette Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam on dine gaşin mahul saljak bolup aýdýanlar. Ya ol fıskı fujurlugyny ogryň edýänler. Ol inşallah gurrunlar geler işte. Hulasa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam muny iý beripdir. Bir palan taýfa zekatlary teýýarlap goýandyrylar. Şonu musulmanlaryň garyplaryna paýlamaly diýipdir. O taýfa näme? Indi bar ýa-da şo taýfa gaşin. Muhim ýerde ştaý. O taýfada hewre gowa adamlar öz ulukon giň yerlerini mescitler salıp namazhan, edipli, terbiyetli, kat imanlı adammıştıklar. Müslümançılıklarını gaýym milletmiş. Onun içinde o adamlar ba Peygamberimiz adam ýeberilligini eşitip zekatlaryny begenip çıkaryp goýupdyrlar. 20 adam dağda şo zekatynyň ýanyna goýupdyrlar. Çıkarılan zekat mal diýeden goýundan. Şo gelýän adam gelýäka şoň öwünden istikbal edip, öwünden çykyp Resulullah bize adam ýeberipdir. Zekat mal alyp gitmeden çürüýüm diýip, şonu istikbal edip, gujaklap getirip mallar täbil bereliň diýip, beýle bir gowa adammışdyklar. Kur'an-ı Kerim'de diýär: "Elhaakumut tekasur." Malyny köfeltmek, oglaň şok köfeldip, halkynkydan kim galmajak bolup, kän adamlary alyp galdy Hudaýdan diýär. Hudaý Taala aýtýar: "Elhaakumut tekasur." Yani bir adam
malı olup da alınmasa, malım hemişe men alqalar diýmese, malı olup da zekatını çıkarıp garip kasar dinini kömek etýän bolsa, hakikat mert şol adam. Şu kavm ýaly. Birde daqiqa görüňe diýili, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Leysa eş-şedid men galaba, ve innema eş-şedid men galaba nefsehu." Rawahu İbn Habban. Pehlevan onu yıkyan adama pehlevan diýilmez diýipdir. Çyn pehlevan adam nefsine galyp bolýan adamdır diýipdir. Oňa maly bolup da zekatçyny çıkaryp ogluny beren bolup, aktygyny beren bolup, hokka edip, ay men zekatymy çıkarmajak bolup bir towerla şeýtýär da, bir denany bolýar, gyzyly kan, zekatda boýuny hökmen wajib, öz ýandan özi, şunu men aktygyma berdigim diýe, ýene öz akynyk gelip, bula hewer günahkarçylyk hokkadyr, biderek zatdyr. Hudaýyň dini oýun tutanmalylar. Berjek bolsaňa ber şodur şuna. Şonu berdigimi hesap etdim, bir tor ahulla dogry diýdi, ahulla dogry diýmedi, bir zat diýip ön allamasa. Zekat malyň madem boýnuňa pardyr, çıkarp zekatyny. Oham bu adamlar hay malyny çıkarp goýupdyrlar, belenipdirler, 20 neferde teýýarlak goýupdyrlar. Şo gelse ewinden çykypdan gujaklaň, getirip täwil alyň diýipdir. Zekatyny berdiň öberin. Jawan merd agar rast hahi velist, Hazreti Sa'dina awadan aýdýar. Jawan merd agar rast hahi velist. Çyn sahi malyny alanman merd adam ewliyadyr şol adam diýipdir. Jawan merd agar rast hahi velist. Kerem pişeye şah merdan alist. Hazreti Sa'dina diýip şunu öýdi. Sahylyk etmek, malyny alanmasylyk, şah mert bolan Hazreti Ali ýaly adamlaryň işidir diýipdir. Hulasa biler gowa adammış, men mun bireme gowluklaryny aýdyp ötin, işte zihniňiz teýýar amada bolar ýaly. Bir gurrun geljek muň üstünden, o da ne gurrun? Bular beýli begen merde adam bolup hoş boluşyp zekatlaryny çıkaryp goýupdyrlar. Indi ol adam da gelýär-de Peýgamberimiziň iý beren adamsy. Ol adam menen bir gowy taýfaň arasynda gadim bir dawa barmyş. Hasan o musulman bolmakaly. Göreýil näme gurrunma? فلما أن سار الوليد حتى بلغ بعض الطريق فرق فرجع. Şu qowm meni öldüremese boljak diýipdir o gelýän adam ha. Men qadim bula bilen düşmançylygymma, meni öldürer şule diýakana, şu bitgumallyk bilen ýygyna gurilipdir. Gelena, kepleşena, gurrundeş bolana. Olar da gözleşip tu Peýgamberiň iýberen adamsy gelerdi. Benem diýip ýygyna gitdi. Azal düşmançylygy bolansyň bitgumallyk bilen. Meni öldüremezin, men ýeke gelýän haşyňa diýip ýygyna gurilipdir. Oham o qowm taýfa zekatlaryny çıkaryp goýanlaryň başlyklary aýdypdyr. İhtebesar Rasul felem yati. Peýgamberiň iýberen adamsy gelmeli wagty boldy, gelmedi de diýipdir. Hay bir habar ba diýipdir. Belkim Hudaý Peýgamber bize qahary düşmetik bolsun diýipdir. Gör bu adamlaryň gowduryň şu qowmyň. İnne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana waqata li waqtan yursilu ilayya rasulah. Maňa Peýgamber wagt berdi diýipdir. Hamany düşenme barar diýdi diýipdir. Peýgamber wa'desini ters durýan nähildir? Hay qowmym diýipdir. Belkim bir habar bolmatyk bolsun diýipdir. Bir biderek habar, bir Hudaý Peýgamber bizden qahar ýa narahat bolmatyk bolsa boljak diýipdir. Wala ara al-habsa illa min sakhati. Ajib aýdypdyr. Ha Rasulullah bizden narahat bolup, ay gidip ýörmüş olary diýmeçik bolsa bolajak diýipdir. Aham ol adam da ýygyna gurilýänni. Aradaky adam Peýgamberiň iýberen adamsy. Olara şataşan hak, kepleşen hak. Aham Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına barıp, ya Resulallah, innel harisa menani az-zakat ve arada qatli ve teessefana. Bir barıp Peýgamberimize aýdypdyr, ya Resulullah, olara maňa zekatyny bermediler, meni öldürjek bolurlar diýipdir. Inhe biderek habar, gören adamyň kefini gulak asma lallilýän gurrunşy. Ha şeýlemi diýakana, derw eline taýak alma lallilýän gurrunş tadan başlaýar. Üstüne ayet inip Kur'an inen gurrunşy. İdine öwrilipdir, näme diýip, odal dawasy bolansaň, odal ýüreginde bir zat barmyş. Emme Peýgamberimiz gelipdi bir kef aýdypdyr. Yani näme diýdi ol ýaş? Zekat berjek däldiler, meni öldürjek bolýarlar diýdigi, yani ola kafir bolýarlar diýdigi da. Jenge teýýarlyk gördüler diýdigi ha. Rasulullah aleyhissalatu vesselam ol serdar alem ol habibullah qatna rahat boldy. Ve bu qowm näme bil olat.
إما قولي رسول الله نامتيا. فلم يعجل رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعا خالد بن الوليد رضي الله عنه Peygamberimiz havluqmandır. Göreýli wakaýl näçe diýipdir. Mert bolan Halid ibn Velid'i çağırıpdyr. Bir neçe neferde ýanyna beripdir. Ey Halid ibn Velid diýipdir. Palan taýfany bilýänmi Hawwa? Şu näçe nefer bolup bararsyň diýipdir. Urmuqhum indas-salah. Fa in kana al-qawmu qad taraka as-salah fasha'nuka bihim wa illa fala ta'jal ilayhim. Ey Halid, gün yaşar wagt bararsyň diýipdir. Şolary gör diýipdir. Ogrindan bärden habardar bolýardyr. Şola akşam okuýamy gör diýipdir. Eger namaz okuýmasala, onu şolary jeň meýdany giraga şola bilen diýipdir. Bulay adamyň aýdýan kefi dogry bolýa, zekat bermediler, onu öldürjek bolýarlar. Indi namaz okuýmadyk bolsa belli kafir bular adamlar. Murtat bolupdyrlar, ýani dinen öwürlipdirler. Emma namaz okuýsalar, onu jeň meýdany girme ola bilen. Gör näme habar, maňa da habar getir diýipdir. Şir olan Halid ibn Velid gidipdir. Öwre taktikli, hünürli, jeň meýdany görün we daýaw. Hatta odal kafir wagtynda da kafirlaryň başymyşdyk odal gurrun kan geçendir. Fadana minhum Halid inda ghurubi ash-shams. Fakaman haythu yasma'u al-adhan fa idha huwa bil mu'adhdhin qad adhan. Halid ibn Velid hewre ýuwaşlykdan kemin tutup, hewre ýuwaşlykdan buqnyp barıpdyr. Bir adan çekse şol owadan eştilajak ýerde bir oýun içinde durupdyr. Gün ýaşypdyr. Bular akşam çykyp, akşam adan çykdyrypdyrlar. Ha, o adamlar da bular. Zatdan habarlary ýok. Ohum Halid ibn Velid aýtdyr, "Wa." Bular akşam adan çykdylar. Bu kowm kafir boldy diýip bir gorkup gelýär. Ay bular fakat akşam okuyanlar, bular ýaksy okuýmaz diýip gözde şeýleň diýipdir. Ma arahum illa yusallun fala'allahum taraku gayra hadihi as-salah. Ay fakat akşam okuyanlar, bular gözde şeýleň diýipdir. 5 wagtyň birini amdan appersele jeň meýdany çykarjak Halid ibn Velid. Gözde şipdir. Amrak garalypdyr. Şamak ýaşypdyr. Gün ýaşandan 1 saat soňram şamakda ýaşýar. 1 saat ýarym soňram ak şamakda ýaşýar. Ýasty wagty bolupdyr. Bular ýastydan sürümde adan çykyp ýastyny okuýpdyrlar. Aham Hazreti Halid ibn Velid häzir de şu taýda keminne hewre ognyň ýerde dula gulak asypdylar. Fala'allahum taraku salatan ukhra. Ha bular erti namaz okuýan näwel mäçemler diýipdir. Zähmet çekilipdir ha dinden çyryym. Rasulullah'ın buyruğunu yerine yetirjek bolup hewre habardar bol. فكمن حتى إذا كان في جوف الليل فتقدم حتى أظل الخيل في دورهم. أي بارك الله خالد. Gijan ýar bolupdyr. Hewre ýuwaşlykdan bir neçe at bilen şolaň hayatlarynyň içine dady girişipdir da. Görse şolaň adamlarynyň ýuwaşlykdan mescide girip daňdan öňçe hamany şulem 3,5-4de bolýar. Daňdan öňçe bir tur adamda mescide girip bir-biriniň Kur'an öwrenip tehajjud namazy okuýup bolar diýer. فهم يتهجدون به من الليل. Erti namazdan 1 saat önce tahajjud namaz, gece namazı okuyup dururlar diye. Mahul Halid ibn Velid heyrana galypdyr. Ve näjire bolup kowm öz ýoldaşlary bilen heyran galyp. Thumma atahum inda as-subh fa idha al-mu'adhdhin adhana fasallaw. Aham kenarrak çekilipdirler. Erti adan çekilipdir, erti namaz okuyupdyr bilen jemaat bilen. Aham erti namazdan çıkıptır cemaatla inni ýaktally, hawa ağardy, sararly. Gürtüli Halid ibn Velid ba, atly, şaýly, jeň meýdana gelen ýaly. O waň ýaşulsy cemaat aňta bolupdyr. Ma şa'nuka ya Halid? Näme etdiň sen Halid diýipdirler. Ýirak barýaňy ora daň bilen ýerden bu owadan örüpdiň diýipdir. Onda Hazreti Halid aýdypdyr. Antum wallahi şa'ni. Men sizden çyryym geldim jeň meýdana diýipdir. Antum wallahi şa'ni. Utiya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamberiň ýanyna bir adam geldi. Oham aýtdy, siz kafir bolupsyňyz we zekatda bermänsiňiz, we Rasulullah'ın iýeren adamsyny öldürjek bolupsyňyz, we oda gaçyp gidipdir diýip şu wurduňlar Rasulullah bardy, we Peýgamberimiz meni iýerdi şu kowm menen diýipdir. Feja'alu yabkuna. Oham bu kowm ağlaşmagyna durupdyrlar.
Allah saklasın kafirlikten. Bir haber näme diýişdirler? Bir gurrun näme diýişdirler? Hani bir näçe wagt bäri diýelimiz, goýlumyz kenara çykaryp ak yürekli teheccüd namaz okuyup bilen evliya adamlar gör arada pasyk adam etýän işini. Häzir owaň öz ilüniň dersine girmäken görüp bolan wakany. Bula aglaşyp Hudaý saklasyn kafirlikden. Evet kafir bolmaz diýip diýipdirler. Ve fi riwayetin ataw Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir rivayette derru Resulullah'ın ýanyna gelipdirler. Ya Resulullah bir haber näme diýipdirler. Kimi berdin sen diýipdirler. Onda Walid ibn Uqba täze musulman bolan şony berdi. Uý diýipdir. Olar biz bilen odal düşmançylygy bady. Inni musulman bolup oda asly aýryşdagym diýipdir. Onu şondan sürime diýipdir da diýipdir. Am şey diýip okala aya diýipdir. Kur'an inipdir. Hudaý Taala Sure-i Hucurat 6-njy aýatyny beripdir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne âmenû in câekum fâsikun binebe'in فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. بيك الله آية indiripdir. Ta kıyamata çeli. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman getiren bendelerim Allah diye. İn ca'akum fasiqun binaba. Bir pasyk adam size bir haber getirse fatabayyanu şon kefini hawwa berip ananmaň belki bir iýdarlaň diýipdir. Şon kefini ha şeýlemi diýip götürüp alyp oğramaň diýipdir. Anan ýa-ni adamyň bolsun, ogul bolsun, dogan bolsun, madam gatnaşyp bereniň bolsun, Hudaý aýtdy, in ja'akum fasiq. Pasyk adam, biderek adam size haber getirse, şon kefine inanmaň, bir iýdarlak görüň diýipdir. Bir gerek ýerinde bolsa iýdarlamaly. Alan inşallah açyk misallar hyzmatyňda goýaryn. Gerekmejek görüň bolandan soňra näme bolsa şo bolsun. Hamana yamallapdyr da, ay şeytany allantyr, janyň sag bolsun. Sowda goýar. Pasyk kim? Pasyk kim bolýar? Pasyk adam diýerler. O men gatnaşyp bilen adam pasyk diýär ki, pasyk diýdigi namaz bir okuyup bir okuýmaýan bolsa, pasyk diýdigi araqçyýan bolsa, pasyk diýdigi zina edýän däl, işi namehremliň ýüzüni gözleýän bolsa, bir Hudaý Taala haram edendir, bir gözüm käde çekmelidir nip ýa-da noýuna ýok bolsa pasyk diýer. O zina edýän ki pasyklaň pasyk, onuň görüň ýok. Ele bolsun erkek adam bolsun. Ya bir zenana hamany bir erkek adamyň ýüzüni gözläpdi, her kim bolsun. Bir saýlaýyn, bir dogan, başga keseki, bir haýa edýän, bir Hudaý buyrugdyr, riayet etmese pasyk diýerler. Ya başga kim? Men yaqtabun nas, işi gıybet etmek şeriatda İslamiyde şoňa pasyk diýer. Başga kim? Fuzul, kepçilik etýär. Zol onuň arasynda kep geldirýär. Şoňa pasyk diýerler. Raddul Muhtar fiqh Hanafiyde bar. Ine Hudaý Taala aýdýar, kepçi bolsa, fuzul bolsa, ya ýanky ýagdaýlar bir adamda ba bolsa, namehrem, şu adamlaň heliliň ýüzüni gözläp beren zat bolsa, ol adam pasykdyr, on kefini göterip oğramaň diýipdir. Bolýa görüşýärde sowda goýar, utandyrdy goýar. O özürek öz ýanynda fuzulçylyk etdirme diýipdir. Hudaý Taalaň iýberen aýaty inişi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın edeni işin tayid etipdir Hudaý Taala. Gör Rasulullah näme etipdir. Bir derslerine gireýliňini. Awwalana hemişe aýdylýan ders, ey cemaat, ey musulmanlar, ey imanny ýaşap bilen, ey näet Rasulullah'ın narahat etken. Şda hiç tat della, we kat getirmella. Ve nahilli wallahi day bir kavm kafir boldy diýip habar gelip, näet agran düşmeli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Her lehzeler narahatlar düşüweti. Daimel ahzan, mudam narahatçylyk barmyşdyr Rasulullah'ın ýüreginde. Hop, mudam ýüze tutykmyşdykmy? Mudam gaşy çitilmişdikmi? Mudam üf çekýänmişmi? Ýok. Walakin daimet tabassum, mudam güler ýüzlemişdik Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Mudam güler ýüzlemişdik.
Madam güler yüzlemiştik de Resulullah aleyhissalatu vesselam. Mahtumul İşan näme diýen? Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Yokurdan yağın yağmasa yer gök getirmiyor da. Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Min gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez. Ol narahat bolup duranman iş bitmeýär. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deýin gaýgyçy bolma. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Erleň är bolan Rasulullah'ın gözde. Madam narahatçylyk ba. Ay ahiret derecemizdir diýip mert bolýarmyş. Madam güler ýüzlümüş. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deýin gaýgyçy bolma. Deyinlidigi namart ogul ýallydigi. Namart ogul wadyr diýipdir. Ay men Hudaý duam näme kabul etmeýär, men işim madam oňa bir zat, madam şikayet, madam algyllah Hudaýyndan. Bir ahiret derecemdir, bir Resulullah bizim ulgumuzdur, bir Eyyub peýgamberiň derejesi beriler, bir fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Dünýede bir kynçylyklar bolsa ahiret derece uludur. Halkdan önçek cennete girer. Hudaýyň ýanyna wäde hiç boş gitýän nädir bir imany orta aklamalar. Ýok, madam diýen ýa-da bir tofar. Oňa mahtumul işan namard ogullyýar. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Namard ogul deýin gaýgyçy bolma. Diýrenme diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bizim ulgumyz ahim. Doga edipsiň kabul bolmady diýen Hudaýyň gapsyna kabul bolmaýan doga ýokdur. Hudaý kıyamatyňa goýandyr, kabryňa goýandyr. Am sen aýdýan, "Bu men şu dünýede gerekli adatdy" diýen da, Hudaýyň ýanyna o da boş gitmez. Ol men afim där ahim, maňa meňdeş bir adamyň hileýin gapsy där ahim. Ol ýer göň yaradan Allahyň gapsy ahim. Kıyamatda bir adamlar olar, ol kan aýdyrlar, onu da teberrükan aýdyň. Ola kon dereceleri görjek. Hudaýa bir dereceleri näme diýjek berki adam? Onu aglap dua etdim, şu dualaryň kabul bolmady, kıyamata goýdum diýjek. On berki adam aýtjak, Hudaýa bijire bolsa men hiç duamy dünýede kabul edmerdim, hemmesin kıyamata goýardym, men könünördim da diýjek. Forsu dünýäň, namart dünýäň, biufa dünýäň mal üçin, hele üçin, adam üçin imanymyz ortaklap ýakamaýlyň. Şehefte bir ýaşaç oglan weňurup imanyny ortaklap bir bidirek gürrüňler aýdypty. Belkim bir şuurlyňy eşitde daşyjak Rasulullah'ın gürrüňini. Belkim bir insaf bilen, hakl bilen, belkim bir ak ýürek bilen şuurlyň gulak asyp imanyny gaýym dursa da. Inhe Rasulullah'ın narahatysi. İkilenji gürrüň. Geleli öz dersimide. Ol adamyň gürrüňi. Bu şmahal ýylgynymyzyň içinde kepgezdirýän adam. Belkim şu aýtjak gürrüňlemizde şu kepgezdirýän adamlara, ojra adamlar bir dini gürrüň de gulak asana. Kaş bir gulak assaýdy. Kaş bir Hudaý näme diýip, peýgamber näme diýen bolsaýdy. Kaş bir dilin mesuliyeti var. Bir adam la ilahe illallah diýse näme bolýar? Musulman bolýar. Bir adam agzy bilen bidirek adaýsa näme bolýar? Kafir bolýar. Dil adamy iman kafirligiň üstüne oýnap otýar ahim. Dilimi Hudaý azat goýup diýip, halan zadyň oňuň ýanyna aýdyp bolman ahim. Dil Hudaý sen eliň azat goýupdyr. Halan zadyň edip bulaşdyr bermelimi? Ayagyň azat goýupdyr. Mescidiň diwarlaryny defşdir bermelimi? Nauzu billah, ayagym azat diýip Kur'an depsen bolarmy? Nauzu billah. O kafir bolar ahim ol adam. O Hudaý men janym sağa çypdyr diýip halanyňy edip bermelimi? Dille şeýle. Hudaý men aglyma azat goýup diýip halanyň agyňdan çykarmalylar. Bir adam ogluna diýänna Tora tişe de adam ki hizom şekan. Ne goftem ki divarı mescid bekan. Hazreti Sadi aydiye. Bir adam oğluna palta veripdir, bir odun çapa oğullayıptır da. O oğluna var mescidin divarını çapyan ne şeyle. Tora tişe de adam ki hizom şekan. Ne goftem ki divarı mescid bekan. Men senin eline palta verdim. Odun ne deyip verdim deyiptir. Mescidi harapla deyip beremak deyiptir. Hudaý da bir de ağız veriptir, dil veriptir, el veriptir. Halan hüneriň bolsa çıkarı vermeliydi del. Zaban Ahmet az behre şükru sepas bi gıybet ne gardane şak şenas. Dil gelipdir o kef aytmaga, mehabbet kef aytmaga, gerek wagtynda dostlaryň bilen gülüşmäne, nasihat etmäge, ahak ýoluň içindeki onumun yamanlamadan çürüyüm, pululçylyk etmeden çürüyüm, kep gezdirmeden çürüyüm, musulman doganyň bozmadan çürüyüm. Kan adamlar ýaşak gelip içide ot ýaly tarapdan o pakyryň zatdan habary ýok. Yan kıyalla, yan fakirler habary ýok. O pululçylyk etip berende Rasulullah'ın sahabalar bilen bile narahat ediýärdi. Nägat şuurlyň musulmanlaryň arasına iki öýbe giyse nägadar öýle owadan boljak, nägat zindagidäki narahatlar aýryljak. Ey musulmanlar! Haçan barmaly şuurlyň musulmanlaryň gulaklaryna. Kur'an, Rasulullah'ın gurrüňi öýdi. Haçan barmaly şuurlyňde. Dünýäň habarynyň habarly bir tohar adam, kepleşsiň hemme zatdan habary bar, dinden habary ýok. İş onuň munyň zindigisini bozmak, uda boljak bolsa
Bir bahilçılıklı bir on yamanlap, mın yanına var, maşin derbes tutup, kreyin nade ver, şon yanına var, yamanlap, bozcuk bolup, bir bozgokluklar, katı mesuliyeti vardır. Hudaýyň gaty gaharyna düşürýän zatdyr dilin bulap durmak. Bir Buharada bir sofa geçipdir, teberrik pir geçipdir, ona sofa Allah yar diýeli, adı Allah yarmışdyk da. O näme diýe? Nemimani yaman diýdi şehedin, nemime diýdi pudulçylyk kepkezdirmek diýdi. Nemimani kepkezdirmani yaman diýdi şehedin, yani Resulullah'a. Nemimani yaman diýdi şehedin, sohan çyn bolsa ham bolma sohan çyn. Sen aýtjak kefin çynna bolsa sohan çyn bolma diýipdir. Nemimani yaman diýdi şehedin, sohan çyn bolsa ham bolma sohan çyn. Sen aýtjak kefin dogrymy pudulçylyk etme, onu da kepkezdirme. Inhe Resulullah aleyhissalatu vesselam o dinne şu aytıp tuqaba şoladım. Adamlardan utanmada Hudaýdan bir haya etmeli bolar ahim. Hudaý hazır nazır ahim. Yalanın hiç yere yetmez. Bir dünyada açılmasa kıyamatda açılar ahim. İkilenci almalı der eşdiýän adama sen doganjon. Sen ýanyňa, sen oglaň şoň ýanyna bir gel puzulçylyk etýär dämi? Şeýlemi diýme. Peygamberimiz gör näme etipdir? Bir gerekli urun bolsa bir iýderlak görän. Ona o aradak gelene iýderlak görür ne diýme? Bolýa taňyr ýakan hoş diýdi böyle. Bir iýderlak bor. Peygamberimiz aýtypdyr, musulman adam jaýly bolar diýipdir. Fakat ahiret işine howlugar diýipdir. Kur'an hatmetmedik bolsa, qalalar ba bolsa, olary çalasmyrak girer içine diýipdir. Ýöne dünýäň işinden çym, onuň munyň kefinden çyrim, howlukmaz musulman adam diýipdir. Peygamberiň sözü wa at-tu'dat fi kulli şey illa fi umuril ahireh. Resulullah aýdypdyr. Ya biz oglaň şoňmyzyň zinanylaryň arasyny terbiýet bermeli. Näme? Qarry türkmenimiz näme diýe? Kefi keplen kepçi däldir. Kefi innen kepçidir diýe. Bu çağalara terbiýet berenni qarry türkmen aýdýar haşyn. Gyýlaryna, gelillerine terbiýet berenni qarry türkmen näme diýipdir? Kefi keplen kepçi däldir janygul. Kefi keplen kepçi däldir, kefi innen kepçidir diýipdir. O kef getirýän adam kepçide, sen inneseň sen kepçi bolarsyň. Innäp berme şoň kefini diýipdir. Näme türkmen gawaý diýe? Kefi keplen kepçi däldir, kefi innen kepçidir diýip. Ine ulukon görürüm, Peygamberimizin yaşayışında şu vakaya düşüptür. Ayet iniptir, bizi öýdirdi görmeli. Kan ulukon adamlar görýän hamana, sen menen salamlaşana, 2 ay geçipdir, 3 ay geçipdir, seni narahat. Men şoňa näme etdim kam diýäňde? Ahir görseň bir puzul, bir pasyk, bir kepkezdirip beren bir biderek adam ýanyna baryp, bilýän palany näme diýdi? Bilýän palany şeýitdi? Bilýän palany sen ýerinden şey diýdi? Ya sen ogluňa şeýitdi diýip yalandan bir zatlar aýdyp, o pakyrda çiýişip, näme makam diýip narahat, köpleşene hakda, salamlaşana hakda. Näme üstüne? Hiç zat iýdi ýok. Bu pakyrda habary ýok bu zatlardan. Ay hacı diýdi men habarym ýok zatlardan. Ýok men onuň ýany adam aýtdy diýär. Ay saýsyn, ýangurunlar geçdi de öwürläp turmaýyn. Ahirki urunlerde aýdyn goý gurun kamil bolsun. Ýani 8 dagyga wagtymyz bar. İnha ayet dinni. Ya eyyuhellezina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey musulmanlar, size bir fasık adam, fasıgın kim boldy? Ýanky adamlar boldy. Habar getirse, bir çynçyň, bir iýdarlaň, bir görüň. Ondan şerim şeriat-ı İslamiyda okyp berin. Ve şurital adlu fi'd diyanat. Lianna qawlal fasik fi'd diyanat gayru maqbul, kaza fi'l hidayah ve gayrihi. O dikkat edin. Bir mesail fasık adamın üstüne gelýän hukmlar. Hamana fasık adam bir kefaýsy ananmalymy? Azan çekse dogrymy? Ama mursa nähilli? Damak çalmasy nähilli? Ýeke meselelerin hyzmatyna da ýetirýär. Ýankyjyra adam fiqh hanafida bir kefa aýtsa dine degişli zat bolsa ananmalyal. Şol Kur'an'da ayet bar. Hamana Ramazan ay agdaçar wagty bolupdyr. Ýanky tüýüşli adam, fasık adam, biderek adam agdaçar bolly ha diye gün ýaşmak döwri özdi. Her şeyle mi diýip agdyň açmalyal. Agdaçar bolly diýip habar berse, her şeyle mi diýip şoň kefi bilen agdyň açmalyal. Bu näme etmeli? Bir görmeli. Gün garanqyrypdyrmy? Beýlen şeyläň gözlemeli, ýokuryň gözlemeli, hal garalyp başlapdyrmy? Aşagyň gözlemeli, gün görnýärmi? Ýa bir deň urup görmeli. Hulasa şoň kefine hawa ber akyn agdy açmalyal. Ýanky ayet sebepli Abu Hanife hukmetdi. Ondan çyrim kuriha adhanul fasiq li'adam al-i'timad walakin la yu'adu kaza fi majma' al-anwar wa ghayrihi. Ýanky tüýüşli pasyk adam azan çekse mekruh şoň azan çekmesi. Çekmeler mekruh. Şeriatda harama goly, şeriat ýokuş görýär şoň azan çekmegini. Näme diýip? Oňa etimat ýok, nam ýok, wagtynyň öwünçä soňra o näme bol Hudaýyň razyçylygy o beter bir innäp durana günah halali ýöne azan çekany bilen sen namaz okuýsaň şoň azany bile
sen bir azan bilen namaz okuyduğun bolýa. Yani bir fasık adam azan çekse, sen azanyň azan bolmady, gaýta çekmeliler diýmek gerek gäl. Ona çektirmeliler. Çekany bilen azanyň azan bolýa, azan kamil bolýa, onu çekilli hesap etmeli. Walakin la yuad, gaýta çektirmeliler. İnhe birde amana agdaçar wagty bolsa, ha hawdy ýakanyny açmalylar. El-fasik iza kana ya'ummu wa ajaza al-qawm an man'i. Bir toğra adamlar narahat bolýar, amamyz bir pasyk adam, hiç kimde habar atyp bilenak, aýryp da bolanak, golayyndan barp bolanak. 5 wagt imam bolupdy, gidipdi, gelipdi. Näme etmeli? Fiqh Hanafida fatawa khaniye diýip bir gawy bir hukmy kesillenni tutulýan bir fiqh Hanafi we gowg lazım. إذا صلى الرجل خلف فاسق يكون محرزا ثواب الجماعة ولا يأثم بأن يتحول إلى مسجد آخر كذا في قاضي خان باب الاقتداء. Şodur fasık adamın ýygyny awwalyna şoň imam bolmagy özü mekruh. Fasık adam imam bolmalar mekruh şoň imam bolmagy. Ondan sonra adamlar da şoň ýygyny üýmegi mekruh. Aýrylmaly arasda adam imam bolsun gerek ýaşurrak bir aýtmaly. O da bolmaýarda näme etmeli? Şoň ýygyny üýanyň menen sen namazyň kamil, sen cemaatyň sogabyny alýan. Yani ýek okuýanyňdan üýmek gowy. Ýöne bir takwa arasda adamyň ýygyny üýen sogabyň berilmeýär. Onuň üçin ay men bir mesjitde şeýle, men o mesjide barjak arasda takwa adam imam bolýar diýip oňa barsaň, sen näme öz mesjidiň aýp berip gitdiň diýip oňa günahkar boldun diýip bolmaýar. Ene tekrar edeýin. Şo mesjidiň bir pasyk imamy bar, ay şoňa üýanyň menen cemaatyň sogabyny alýan. Ýek okuýanlar cemaatyň sogabyny alýan. Ýöne bir arasda hudaý adamyň ýygyny üýeniň sogaby bir açykmaş da o sogap oňa üýeniň menen bolmaýar. Oňa men bir mesjitde däl, o mesjide gitjek diýeniň menen sen näme o mesjitde mesjid aýlanyp päň sen günahkar bolýan diýip bolmaýar oňa. Näme? Sogabym kärräk aljak, arasda adamyň ýygyny üýeňde üýen ýaly bolýan diýip gidanyň menen günahkarçylygy ýok. Emma damak çalmaty. Ve şurita kawnu zâbih musliman aw kitabiyan kada fi sa'ir al-mutun al-hanafiyya. Damak çalmada Allah'a imanı var adam bolsa bolýar, her kim bolsa. Bes bir fasık adam Bismillahirrahmanirrahim diýip agdyna bismillah bolup tamak çalandan soňra mutlaka halal çalan damak. Emma ahirki kefde fiqh Hanafiden şeriat İslamiyda gurrun edil, hem şonu okuyup tamam edil. Emma mamulada bazarda näme? Bir fasık adam, ýankyjy fasık, hamana bir ýurt ba, içinde kafir da var, musulman da var. Ors da var, Türkmen da var hamana. Bir tovar ýurtlarda. Oňa bu adamyň elinde de tamak çalınan mal var. Elinde bir bölek bir goýunyň bir sygyryň buğdu var hamana. Men şunu satjak diýe. Oňa şolaň ýurdunda ors da var, musulman da var da. Oňa sen we muny orsan almaqam, ýa-da musulmandan almaqam diýjek da sen. Oňa ol adam aýsa öýde fasyk bolsa, şeraitul lahma min muslim. Men şeýeti musulman adamdan allym diýse, anan maly şoň kefine. Mamulada, bazarda fasyk adamyň kefini inna mali. Inhe imma ýygynden bir gurrunma. هذا إذا غلب على الرأي صدقه أما إذا غلب عليه كذبه فلا يعتمد عليه كذا في الجوهرة. Şuurun bir maňzyňa, bir pikriňe batsa, dogry aýtýan adamy meňdese fasyk da bolsa, aýdyp duruşy gözoýnanak, döwrüň gözläp duranak, sen ýüregiňe batýaşyň aýdýan kefi men şun musulman adamdan allym diýe bazarym gurrun ha. Şonda şon kefine ananmaly. Emma men musulmanlardan allym haşyn diýweti, emma şon gözüni oýnap duruşy, ýüdüwüdüniň bolup duruşyna asl ananasyň gelenak, ondan kefine ananmaly, o bir belli bir zatda.